Türkmen Portal web-sayti sizi öz gepleşiklerini tomaş etmeye çağırıyor. Хотите узнать, что интересного происходит в стране и в мире на этот день? В этом вам помогут новости дня. Geçip duran güllüň akymynda bir pursat säginip durmuş, dörejülük hakda görünmüş bolmak isteýärler üçin durmuş duran gaset. Gyzykly logik sowallar, olara jogap beren meşhur adamlar, tanış ýüzler. Daş doğrağımızı kurşav alayan zatların tarihi bilen gırtlanýarmy? İnternetin, telefonun ya da istenik bir zatın ne edip dörenini bilesin gelýär. Önüm näkil öndürdi. Ol taýar önüme öwrülip biziň elimde düşýänçe näkil ütköşmeleri baştan geçirir. Muny bilesiňiz gelýän bolsa, önüme çenli ýoly biziň bilen bilelikde geçer. Türlü yerlerde, türlü wakalardan, täzeliklerden söz açan fotoreportajlar bizim saytymyzyň bedelinde. Hemme dadyň ösýän, özgörýän zamanyna, her bir işde güýçlü konkurensiýa bilen iş tarşylýan döwürde hiç bir ötüşi, ümidişligi mahawatsız göz öňüne getirmek mümkin. mahawat üstünlüğün açary. Mahawatsız pul gazanmagy diňedikke hana açary. İşiňiziň ilerlemegini isleseňiz bize ýüz tutun. Türkmen Portal. Biziň bilen durmuş gadyply.